Türkmenistanda Western Union hyzmatlary we daşary ýurt walyutasynda bank üstü bilen pul geçirmeleri ilata elýeterli däl. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we garaşsyz neşirler habar berýärler. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine görä daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere Western Union üstü bilen pul iýermegi umyd eden enatalara bu ulgamyň iň bolmandy 25-nji ýanwary çenli işlemejekdigi we bu ýagdaýyň ondan hem has uzak dowam etmeginiň ähtimallygy aýdylypdyr. Western Union'un Türkmenistandaky ofisleri täze ýyldan öň ýapylyp başlanypdy. Türkmenistanyň Kronikasynyň habaryna görä paýtagtyň ofisleri 4-nji ýanwarda ýapylypdyr. Şonda kompaniýanyň hyzmatlarynyň peýdalanmak isleýänlere bu işiň 15-nji ýanwardan başlap biljekdigi aýdylypdyr. Bu aralykda daşary ýurt walyutasynda viza kartoçkalaryny bank üstü bilen pul geçirmeleri hem besedildi. 19-njy ýanwarda Azatlyň habarçysy Türkmen Türk bankynyň işgärleriniň gün-günden işe başlamagyna garaşýandyklaryny habar berdi. Ýöne resmi kursdan çalışmak üçin ruhsat veriljek pulun mukdarynyň belli däldigini bellidi. Hemmeler garaşýar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda ýylatyň daşary ýurtlara valyutada pul iýermegine gerzilen çäklendirmeler daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentlerine gaty ýaramaz täsir ýetirýär. Köpüsi eklençsiz galýar, okuwyna wagtynda töläp bilmeýär. Köpüsi okuw tölegleriniň gijikmegi sebäpli universitetlerinden çykmak howpuna duçar bolýar. Türkmenistanyň ýylaty Western Union we bank üstü bilen pul iýermekde ýyllar boýy kynçylyk çekip gelýär. Pandemiýa sebäpli daşary ýurtlara uçar gatnawynyň ýatyrylmagy ýagdaýy hasam agyrlaşdyrdy. Seýahatçylygyň gadagan edilmeginden soň Western Union we bank üstü bilen edilýän operasiýalar Türkmenistanyň ýylaty üçin ýurdun daşyna pul iýermekde ýeketäk mümkinçilige öwrüldi. Indi ortaýetiň universitetlerinde gyş sapaklary başlandy. Töleglerini geçirip bilmedik Türkmenistanly ýaşlaryň köpüsine sapaga gatnamagy ruhsat berilmedi. Köpüsi okuwdan mahrum bolmak töbekkelçiligine uçrady we umydsız ýagdaýa düşdi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýazýar. Türkmenistanyň resmileri we döwlet habar beriş serişdeleri Western Union hyzmatlarynyň işiniň besedilmegi we bank üstü bilen pul geçirmegi işiniň toktatylmagy barada habar bermedi.